Melim bolşaýaly Gurbanly berdim Homedow adynaky howunarlygy meter çağalara himayet bermek boýunça haýır takabat gaznasyna şu gün UNICEF-iň saglygyny dikeltmek üçin kömegi meter çağalara lukmançylyk hyzmatlarynyň berilenligi we olaryň ýagty geljege bolan umytlaryny pogtalandyrmagy bolan goşandy çenýän güwanamat howşurly. Munyň özi ýurdumyzda çağalaryň saglygyny berkitmek we olara degişli lukmançylyk kömegini bermek boýunça alınıp barlayan asyrly işleriň halkary derejesinde ikrar edilýändiginiň nobatdaky suwutnamasyna urildi. Gurbanly berdim Homedow adynaky çağalar sagaldyş dikeldiş merkeziniň ýol başlary we lukmanlary halkary güwanamasyny uly hormat hemde hoşarlyk bilen kabul etdiler. Munyň özi bagtyar çağalaryň mekany hökümine ikrar edilen ýurdumyzda ödip gelýän ýaş nesilleriň aýratyn üns alada bilen gurşulanyny görkezýär. Bu bolsa Lukman arkadagymyzyň başyna başlan beýik maksatlarynyň arkadagyly gahrman serdarymyzyň ýol başlygyna üstünlikli dowam edýändiginiň aýdyň netijesidir.